On birlenji rete Ahkam Ramazandan Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Geçen dersimizde keffara üstünde gürrüň boldy. Keffare Ramazan. Keffara hakynda iki form keffara bar, şu ikisini gaçdyrmaly däl. Araza bilen keffaret berilýär. Iki suratynda. Bir bolýar biri ant içipdir. Kasam içipdir. Soram kasamyny döwüpdir. Kasam içipdir falan günäni men etjekkä diýip. Ýa kasam içipdir men ejem meni kepleşjekkä diýip. O bihut zada kasam içipdir-dä. Niştada kasam döwmeli. Bir adam falan iş etjekkä diýip kasam içse, etjekkä diýen zady günämiş. Şonda durmalymyşdyk. Bir mutdat durupdyr, soram durubilmäpdir. Näme etdi bolýa, gasamyny döwdügi bolýa. Bir adam bolýa, gasam içýä, bihut zada gasam içýä. Aýal onuň öýüne barjakkä, nänemiň öýüne barjakkä, gasam içýä. Ol adam hetmin gasamyny döwmeli. Çoň günäkärçilige gasam içipdir. Osaň şol gasamy döweňde seň boýnuňa kefaret wajyp bolýa. Näme etmeli? Etmeli işiň biri on däne garybyň garnyny doýurmaly. Oň garny doýan doýmadygyny näce biljek? Indi baş pitre bar. Şu wagt indi baş pitre şu ýyl 5000 tümen diýip elam etdiler. Sen 50 müň tümen belli-belli garyplara bermeli. Gawusy näme her garyba 5000 tümen 5000 tümen paýlamaklyk. Ýok ondan bärde hemmesini birine-de berseň, ýa bäşä berseň-de paýlasaň-da ejada bar. Şu suratynda. Onsoň bir adam bar, gasam içipdir, gasamyny döwüpdir. Onsoň o näme edipdir? Baý adam däl, beribiljekkä 50 müň tümeni. Onsoň şonda näme bolýar? Arada tutmagy bolýar. Bir adam kasam içip, kasamyny döwse kefaret bermeli. Onsoň näme sorasanda indi bary bolsa 50 müň soň sadaka bermeli bolar. Ýogy bolsa üç gün araza tutmaly. Üç gün yzyn-yzyn araza tutmaly şol adam. Bu bolýar kefare kasam. Kasamyň kefaresi ýa on däne miskiniň garnyny doýurmaklyk, on däne garybyň, kenäm bolsa on däne baş üstüne bermek boldy. Ony başarmaýarmy, näme boldy, üç gün yzly-yzly araza tutma. Bu boldy näme, keffare kasam. Kasamy döwende üçin keffarasy bar. Bir bolýar araz aýyň keffarasy. Öten agşamky, öňki agşamky derslerde geçdi-de, ki käwagtda bolýar, agzyň aç, arazada agzyň açylýar, sen hem kaza almaly, hem näme boldy, keffaret boýnuňa wajyp bolýar. O zaman araz aýyň keffarasy näçe boldy? 60 gün boldy, şeýle dälmi? 60 gün. Onam şol 60 gün arada tutmaklyk iniştada wede aradaýyň keffaratyny üç bölek edipdirler. Gasamyňky-da şeýle, ýöne oň awalky tablyna. Bir adam agzy arada bilgeşçäm agzyny açypdyr. Näme etmeli? Keffarat bermeli. Keffaraty näme? Üç zat. Awalkysy şu wagt tabylmaýar. Näme? Oňa diýerler, bir imanly kenizi ýa gulamy azat etmekdir. Ýa imansyz bolsun parh etmeýär. Ki wagt keniz ýok, gulam ýok, azat eder ýaly, indi o zat ýok indi. Bir adam agzy araza Ramazan aýynda agzyny araza edip-de, agzyny bir geçäp açsa, kefaret wajyp bolýar. Näme? Awalky ýa gulam azat etmeli, ýa keniz. Hop bula ýok. Ikinjiden näme etmeli? Same şehreýn mutetabiaýn. Iki aý yzlyn-yzyn araza tutma şol adam. Arada-da hiç bir günde, ýagny arazaň aýdyna, gurbanlygyň aýdyna-da düşürmeli däl. Yzlyn-yzyn araza tutmaly. Başarýan bolsa. Fe in lem ýesteti, eger bir adam başarmaýar iki aý yzlyn araza tutmaklyga, ýarawy ýok, Şoňa meşhur muşkili bar, ýaşuly, onda şol adam sada fe et'ame sittine miskine diýipdir. 60 neferiň garnyny doýurmaly. Ýagny 60 täne 5000 tümen näçe bolýar? 300 müň tümen bolýarmy? 300 müň tümen garyplara sadaka bermeli bolýar. Hem çynany kesen şu hesap et, bir adam Hudaý nekerde bir gatly hata bolýar-da, maşyn kakylýar, çakyşýarlar, birini öldürýär bilmäni. Şol, ol indi diýet berýär, zat etýär, ýa razylaşýar, ol aýra gürrüň. Şol adam gerekli ki näme, kefaret bersin. Kefareti näme, inäne kemşi. Yzly-yzly iki aý arada tutmaly. Düşýärmi? Başarmasa näme etmeli bolýar? Onda başarmasa şi 60 neferiň garnyny doýurmaly. Garyn doýýan doýmaýanyny näce bilme boldy? Baş pitre berme boldy. 60 däne 5000 tümen. Şo suratynda. Biraz gürrüň çola-çolrak hasa zenanalardan ona-da ýöne elmi taýdan inşallah düşünen adamlar bolar indi gürrüňi. Bu gürrüň tökendi indi bu çola-çolrak gürrüň. Indi bolýa meta yejibul kaza dunel keffare diýipdir. Haçan biz arada tutamyzda arazamyzy açsak fakat kaza almaly bolýa. Kefaret ýok arada-da bolýa. Geçenki derslerde geçdi-ä ki, Araz aýyň arazasyny eger biri arada tutup bir geçen açsa, hem kaza etmeli, hem kefaret. Näçe gün boldy? 61 gün boldy. Şeýle dälmi? Indi nägadar wagtla bolýar, araza, sen araza tutup dursuň, emma bir zat gerekse agzyňy açyp dursuň. Şu taýda näme bolýar? Fakat kaza almaly, o taýda näme? Kefaret ýok. El jümle näme? Iza aftara saimu li udrin minel a'zari şer'iyye. Agzy araza indi araza tutupdyr. Ozam çe arazaň arazasy bolsun, çe bärki wagtyň arazasy bolsun. O bir zatlar derekli agzyny açýar. Näme ýalakam hany, kes seferi. Senem hany ertir men many agzym, agzym araza diýip-de turup dursuň özüň. Birden-de öýlän Tehrana gitmek bolýaň. Maşada gitmek bolýaň. He? Tebrize gitmek bolýaň. Sefer mysafir boljak bolýaň-da. Şonda agzyňy açmaklyga saňa ejaza bar. Şo taýda näme edýärsiň? Wagt kaza alýarsyň. Aragyň arada tutsaň-a sefer bolsa bolsun men külerje maşyn, maňa ýesap boljak eýseňem beter gowy. Emma ýok, sen aman agzyň arada eten ara telälige oturyp dursuň, agzyňda arada tutup dursuň, birden sefere gitmek bolupdyr. Agzyňy açmaklyga näme ejaza bar? Soraky näme etmeli? Wagt kaza almaly. Ýa nälekem agzyň arada bolupdyr, birden meniçilik bolýar. Sen ýarawsyz bolýaň, mädäň tutýar bir ýaman beleçilik bolýar, agzyňy açýarsyň. Erteki gün näme etmeli, şo bir günüň ýerine bir gün kaza almaly. Ýa şoňa meňzeş göwreli zenana, hamana owal bir kep ýokmuşdyk, gürrüň ýokmuşdyk, birden agzy gozgapdyr, türkmen agzy gozgapdyr diýýär, şeýdem. Ozam şo suratynda ýaman bir halata düşüpdir. Şo göwreli bolanlygy derekli ýaman halata düşýär, agzyny açmaly bolýar. Şoň ýerine näme bolýar, erteki gün bir gün ýene kaza almaly. We şoňa meňzeş süýt bermeklik gerekdi. Zenan hamana meriz, oglana süýt berende ýarana. Agzy arada, oglanda kiçijik, muňa-da süýt bermeli. O şo suratynda agzyny şo oglanyň süýt bermekligi derekli açsa, soňra näme etmeli? Şoň ýerine kaza almaly. Haçan kaza almaly, haçan kaza alsaň alamaly. Ajalyň haçan geljegi belli däl, ýöne o gyşyň güni Gyşyň günde-de oklasaň bolýar, gündiziň salymy ýok-da kän bilýäň, şo ýagdaýda-da oklasaň bolýar. Elbetde, adamyňa aýdyp goýmaly-da, men palança gün bergim bar, eger ehýanen ölse, yzyndan şoň kefaratyny bermeli. Şo suratynda wal haýz wan nifas diýipdir, zenana aýbaş bolýar ýa oglan dünýä gelipdir, şo suratlarynda agzy aradan içdik. Günortan aýbaş görüpdir. Ýa agşamdan öňçe, hamana hesap et, Gün ýaşýar hamana şu wagt hamana näçe? Ýedä iki daýyga baka diýdi. Sekiz jedi diýdi. Şondan bir daýyga öňçäde gün batmazdan öňçä birçe daýyga öňçäde bir sagat öňçäde on daýyga öňçäde bäş sagat öňçäde haýyz görse, aýbaş görse, şonda näme etýär? Agzy açylýar. Sonra näme etmeli? Şo dada kazasyny almaly. Şo bir günüň ýerine bir gün kazasyny almaly. Elbetde näme, zenana şo suratynda aýbaş bolanda arazaň hormatyna iýmese näme bolýar? Şoňa sogaby bar. Iýjek-de bolsa näme? Ejazasy bar, oň hakynda bir muşkil ýok. Bul ýaňky gürrüňde. Şo suratda bihuş bolýar, dälýär ýa. Ol soram şuň ýerine näme bolýar? Agzyny soram kazasyny almaly bolýar. Ikilenji murat iza akala saimu şeýen la yu'kalu adatan. Bir wagtda agzy araza adam adatda iýilmeýän zady iýapdyr ýagny. Iýmitde hamana un iýýä görseň, kagyz iýýä, şäniň manasy ýagny hurmaň şänigini iýýä, ýa palçyk iýýä ol adaty ýok nagt adamda. Şoňa meňzeş bar ahym bir iýmeli zatlar iýipdir-da, garyn doýýan zat däl ýagny. Şu iýmeli zady iýende-de ýene agzy açylýar kim. Ýöne näme bolýar, şoňa kefaret wajyp bolmaýar, fakat birje gün şoň hakynda kaza etmeli. Allah Tagala kabul etsin, inşallah galanyny Allah Tagala nesip etse geljek hepdeden aýdyp bereýin.